Türkmenistan'ın Medeniyet Ministrligi hem de televizyon, radio gepleşikleri ve kinematograflardaki devlet komissiyeti hem de Aşgabat şehrinin kekindeki zekinli yaş aydımçıların beyatlaşığının kurulmuşçuları olup çıkış ettiler. Yurdumdan ekli vilayetlerinin hem de Aşgabat ve arkadan şehirlerinin yaş artistleri bir yere cemleyen bu beyatlaşık, yaşların görücülük mümkünçülüklerini açmağı, halkımızın bakası ve ruhu mirasına, vay aydımsal medeniyetimize aralaşmaklarına şert törediyen. Beyatlaşın düzgünlerine layıklıkta her vilayetten Aşgabat ve arkadaş şehirlerinin içerisinden yenici olmağı en münasip iki aydımcı cemleyici tapkıratlaşma için sayılanıvalındı. Çıkış edenler nısgı ve hedirklaman şahiylerimizin koşkularına dörüdülen şeyde halk aydımları yerine getirdiler. Beyatlaşın şertlerine layıklıkta oňatlyjylaryň dörüjülük çykyşlary sağlı ve sağsız görnüşde ýanlandy. Şunu olaryň aýdym aýdyş ukyby bilen birlikde ýerine ýetirjiliginiň özgörüşlügi sahnada özüni alyp barşy gözüňe tutuldy. Aýdymsal bayramçylygy tamamlanandan soň bäýatlyşyň jeminiň jemlenilmegi we ýeňjileriň oglan edilmegi dörüjülük bäýatlyşygynyň iň bir tolgunlary pursady boldy. Tomaşaçylaryň şowkully el çarpışmalarynyň aslynda ýeňjileriň adlary oglan edildi. Olara ýürüýti diplomlar we Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyr gowşuruldy. Şeýlede jemleýiş tapkıratnyjylaryň ehlisi döwlet başlarmynyň adyndan ýadygarlyk sowgatlary münasip bolýar.